Salam hemmeňize vlog tayarladım. Yerden turdum, zaftarımı ettim. Tolgunnum. İp bolam soň çekdik. Yola düşdük. Bugün sizi 2 sana ada aýlajak. Nisip bolsa. Oskuruk mu, osburuk mu diýil ya şo taýlary gaýlajak. Ene bul öňräjigem gellik. Piller, keýikler, olar bular zat edilýän yer, görülýän yer. Ene bärde ütgeşjek as gördüm. Onum size görkezeynidim, onun ogadan ýaşyllyklar gördüm, onum size görkezeynidim. Bir like, kommentariýan gysganma, ýanyp bişip kül bolluk şu videolary çekýänçek bir görsediňiz. Ondan soň ene keýikleri ýene iýdirýän ajyl kütüpdir görgülçükler maňa garaşyp durekin ip bolam soň elim ýudum, goýuçuk gördüm, at gördüm, içine gyýryk gördüm. Ondan soň görgüller bu baljaklarym ajyl aýmasyn ip olaram karmyda tişdiren bolluk. Şeýdip oturup berk gördük, yatıp şeydip iýdirip gördük, garaz doýsunlar diýdim de görgülçükler maňa garaşyp oturekenler ne berdi ýene de kilçerýän. Maksat özüm görkezmek diýil, aňyrsyn görkezmek ýalňyş düşünäýmen. Ondan soň ýene şu taýsyny görkedeýinip size ne ogadan ýerler görkezýän, ýürek edýän ýürek goýuň diýdigim şol arasyna. Seredeň de bu ogadanlyklar Allahjan like basan hemmeňize nesip etsin. Ne bu ördek nämişleýär diýmen ýarşa çykdyk. 2 nomery men alym, utdum diýäňmi? Şans maňa tarap öwürli utdum. Ondan soň padarkamam karabil berdiler, goýja karabil sag bolsunlar, aplalar. Ördek ýaşyna birinji ýere münasip boldum, gutlap bilersiňiz gutlaýan ip ýadan gysganmaň. Ondan soň kakos içdim. Yaman gowken Dubaydaky tişim ýalyl bul has gowken. Ondan soň garnymyz aşaklap başlady ajylluk. Elbetde göwnümizlerdi size man tüberek görkedeýin ýöne gynan sakly odatlar ýok. Tapanjamyz ene şeýdip iýdik, içdik. Garaz görkedeýin o aplada men çekýän ekenini gördüm. Inni geldik ikinji adamyda, maýmunna adamyda başyma nämeler geldi. Maýmunlar üstüme topuldy. Hawa onam aýratyn paýlaşjak şeýdip iýitçäler. Dolu maýmunlar daşda görüň ylgaşýarlar. Menim tolgunan bolum ýöne o wiçan aýratyn paýlaşjak üstüme maýmun topuldy. Hawa. Ondan soň ene her ýerden maýmun çykýar. Ondan soň bulan şow bolýan eken. Ene pamuk görse bu zatlara näme diýär habar ban bilemek ýöne güjüjek ene şeýdip ýör. Maýmunjyk beýdip ýör. Garaz şow görkezdiler menim size görkezýänine. Onuň soňuna ene şu garjy maýmunjyk pul çöpleýär, menim pul atan bolýan, onuň görkeden bolýan. Garaz soň gellik. Ondan soň atelimiziň ýanyna özbek kafe wallap sizen razy bolsun ýoksa ajyljyk ekenik. Diňe leňeç peňeç bar bolsa dene somsa gözümüzçü hamira çörek diýilýän zat ýok. Ene bärde de aýly syýahady görkezýän tolgunyp size türkmeniň adaşar ýurtlarda bolsa has begenýär. Onuň kiçik konsert bolup bärde de ýüzüm ýanyna eýýäm aýlanmaýlanyp ene. Soň ene padarkalyk diýip bar vitrina süýjülerini boşatdym inşallah. Geçirip bilerin her kime paýlarýaly frukta jogalan bolum. Gara şundan ibarat like, kommentariýany ýatdan çykarmaň.